Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 yılın 16. iyun hepteniň birşeme günü. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanallarına. Şu temamyzyň ady baş serkerde geçilen harby türgünüşük. Hormatly vatandaşlar, gelin men size bir näçe maglumatlar bereyim. Ine sizin bilişiňiz ýaly 29 maýda 2024 ýylda Balkan vilayetinde Türkmenistan gorumak güýçleriniň we hukuk goraýjy gurumlaryň gatnaşmagyna birlikdäki harby meýdan türgünüşi geçirildi. Neteden bilişiňiz ýaly şol harby meýdan türgünüşikde nede Türkmenistanyň prezidenti ýagny baş serkerde nede onun kakaty milli lider haçan görseň ýanky öň yaraglar atyp ýören adam şol ikisi şol türgünüşe bardylar. Men näçe şu datlary size düşünürýän, ine şol iksan atalyň öz serkerdelerine garaýşyny, öz ýanky döwletine garaýşyny öýtgejek bolýar. Näçe? Birinji sebäbi şu näçe barmadylar. Birinji sebäbi ine ýadyňyzda bolsa Iranyň prezidenti vertolyotdan gaçyp öldü. Şonu terroristik akt boldumy ýa-da şonu öldürdilermi ýa-da öz gaçdymy häzirem derine öýdüp dur. Ýöne şu datlardan gorkup Serdar Berdimuhammedow barmady şu märke. Ine men size bir näçe maglumatlar okuýayn, hormatly vatandaşlar, lütfen. Ine şol ýanky geçirilen meýdan türgünüşi boýunça ine bir topar türkmen neşriýatlar, ýagny elektron neşriýatlar bellek geçene 30 novelliýa 29-na şu ýaly türgünüş geçdi. Lütfen ine şol türgünüşde ýanky hukuk goraýan gurumlar we harby uluklar bilelikde diversion gruppalara garşy howadan gelýän ataka garşy ýanky her ýyly türgünüşler geçirdiler. Gorunluk türgünüşler geçirdiler. Ine başga näme diýip görsek, berde de Türkmen portaly ine ýazylýar Balkan vilayetinde военно полевое учение ýanky meýdan harby türgünüşi geçdi diýip aýdylýar. Ine egerde biz Vatan programasyny seyretsek, ine lütfen men häzirde görkezýän. Şu ýerde de bellenip geçilýär, şu märke ine bir minut men sesini goýun, bir minut hormatly vatandaşlar. Seytinde Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň we beýleki goşunlarynyň şahsy döwüminiň harby huner usatlyklaryny hasam ýokurlandyrmak maksady bilen ýöretilmeýän malaýıklykda bilelikdäki harby okuw meýdan türgünüşi geçirildi. Oňa Türkmenistanyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň we beýleki goşunlarynyň bilelikdäki harby okuw meýdan türgünüşigine sanyl goýman mümkinçiliklerini aýratyn ähmiýet berildi. Harby okuw meýdan türgünüşigine öňde goýulan wezipeleri çözmek üçin gowryer goşunlarynyň, harby howa güýçleriniň we howa hüjümünden goranmak goşunlarynyň, harby deňiz güýçleriniň harby bölümlerini belenen tertipde söwürçiň taýýarlyga getirmek barada nowatçy güýçlere habar berildi. Desine harby dolandyryş ulgamy ýaýlanlandyryldy. Harby hukuk goraýjy edarlar bilen saatlaşykly hereketler ýola goýuldy. Garaşdyr emişilik bir tarap watanymyzyň gorunç şähertli harby doktrinasy, diňe bir ýurdumyzda däl, eýsem ýer ýüzünde parahatçylygyň we durnuklygyň när taýdan kämilleşmeklerini döwrewap sany tehnologiýalary esaslanýan söwürçiň tehnikalar bilen baýlaşdyrylýar. Milli diýen söwürçiň uçurmandy häzirki zaman döwrewap asmanat toplamyndan raketa goýurylyp, nişan güýçlerini, ýaqyn aralykdaky duýdansyz peýda güýçlerini we sowlanan tehnikalarny howa nokta nazardan sany ulgamyň ähmiýeti barha artýar. Häzirki wagtda ýürüte programmalaşdyrylan oklar ulanyp, hüjüm we türkmen elem 52 emeli aratnaşyk hemrahar arkaly amala asyrylmagy, türgünleşigiň netijeli häsiýete ýa bolmagyna, onuň geçişine dogry bahy bermäge mümkinçilikler ödýär. Türgünleşigiň ahyryna bilelikdäki harby okuw meýdan türgünleşigine gatnaşan harby gulluk. Ine hormatly vatandaşlar, ministrler var, ýöne baş serkerde ýok. Baş serkerde gorkup barmady şu märke. Sebäbi şunu atwalarlar sebäbi yaraglar, hakyky yaraglar ulunýar şöýerde. Şunu ýanky periwarod edip atyp öldürüp ýa-da zahmat ederler diýip
korkup barmat şöyle. Men hep şu zatları düşünüryen Haruluk Türkmenistan devletinde ya başka devletinde en esası güç olupdur ya Haruluk. Şoň üçin Haruluk'a ün bermezden Türkmenistan'ın prezidenti başterkerde öz Haruluk'un hatap etmedi bolýar. Ne Xitaylar şeyle diýär, haçan da sen öz Haruluk'una investisiýa etmesen, onda sen hökümat uratda başga bir döwletiň Haruluk'una investisiýa edersin. O diýmek näme? Başga döwletler senin batwalarda sen şolara ýanky investisiýany salyktар bermen bolar aýdylýar. Ine hormatly watandaşlar, men soňra çelip öýtgedeýin, Serdar Berdimuhammedow ýok, elbetde şuryaly Harutulunuş geçti. Indiki material men görkedeýin, hormatly watandaşlar, ine Türkmenistanyň 29 maýyna ünferen bolýan Neutral Türkmenistan neşriýatyna, ýani gazetyna şu ýaly bellikler edilýär. Ine şu ikinji sahypatyna ýani nime hakynda aýdylýar. Häzir men size ul ekranda görkedeýin bir minut. Ul ekranda görkemedim, onu görme. Bir minut. Şu ýerde garaz bellenip geçilýär da, ýani Eferin hormatly watandaşlar, şu ekrana şu ýerde bellenip geçilýär. Ine Haruluklar boýunça bir minut. Bu da bu materialda bu materialda bir minut meze görkedeýin. Başga materialda bir minut. Ine şu materialy görkeilýär. Men söýlerim. Защитник Отечества продемонстрировал высокий уровень подготовки. Ine şu Haruluklar ýagny gelip uly hünärmentligini, uly professional taýdan gorunmak ýani usullaryny görkezdiler. Yara atyş usullary. O taýýarlyk bar hukuk koruyan ministrlikleri ve Haruluklar. Şu ýaly iki tarap bilen yani bilelikde turmuş olanlar ol yürüyte turmuşluktan has ýokary bolýar. Ine şoňa şular barmady ikisi. Ine indiki materialy berdik, hormatly watandaşlar, men size beýlik materialy görkedeýin. Bir minut. Häzir birazçyk nime zboy bar nimede bir minut. Ine men näme şu zatlary size düşünürýän teýär, hormatly watandaşlar. Şu atany ol ne prezident bolup ne de hakyky arka tarapda taknan arkasynda duran prezident, milli lider ne şu vardı ne Serdar Berdimuhammedow vardı. Ol bir öz serkerdilerini, öz ofisiýerlerini hatap etmedik bolýar. Hem hukuk koruyan gurumlar hem ýani serkerdileri, Haruluk'a serkerdileri. Bular näme çyp barmatyýar? Bular ahirde halk tarapyndan taýlanmadyk. Gurban Berdimuhammedow Putin'in görkezmesi bilen Niyaz öldürüp basıp alan döwleti agdaşyk bilen gelen adamlar, banditler. Onun öz bandit oğlunu koyup iki bolup bandit bolup yani Türkmenistan taýýarlar. Bular ne Türkmenistan bilen işler var, ne Türkmenistan halky bilen işler var. Näme çyp? Unutmadım. Şular Rossiýada bir zat bolsa, şu ýerde ýani bir betbaxçylyk bolsa, hökümat uratda hasrat we gynanç
yankı öz arzularını yazıyalarda ayyalar, afitsan ayyalar resmi taydan. Yönü Türkmenistan'da inantamam. Harbuluklarına bir tragediya olsa ya da hukuk koruyan kurumlarda tragediya olsa ya da halkın tragediyası olsa şunu aytman, gaytip, doğun anlaşlarına basış edip şunu gizleyeler. Ol hormat bolduğu demek Rusiyan prezidentine hormat koyup, ul hormat koyalar yönü Türkmen halkına, yani Türkmen halkı için hizmet etmeli adamlar hormat koymaya anında dursun, basışlar edip informasyon ediyorlar. Yine men şunun için şu serkerde başlara, serkerde adamları düşünüryenler. Sizin serkerde başıyınız, serkerde başlayan. Bir zat bolsa Türkmenistan'da birinci olup kaçkı diyenlerini siz biliyorsunuz. Ya içinden ya daşından bir yani bet başlıklar get başlasa yani daşından bir çokta ya da içinden halk kalp başlasa şunu kaçkı diye. Şunun için yine dine Putin'e dayanıp şular hareket ediyorlar. İnanmadan ben size bir materyal okuyayım. Lütfen. Yine şu yerde Gurbanguly Berdimuhamedov Rusiyanın prezidenti Putin Gurbanguly Berdimuhamedov'u za заслуги перед Отечеством, yani Rusiyanın devletin önüne kazanan yani eden hizmetleri için şunu yani orden medal verdi. Lütfen. Eğer de sen hakiki Türkmenistan milli lider olsan ya da Türkmenistan prezidenti olsan onunla sen şu medalı almalılar. Rusya düşmanlar yönü Rusiyan medalı öz gражданlarına verilen medallar. Sen almalılar o medalı. Yine Tokayeva medal hödürlediler. Yani Kazakistan'ın prezidentine. Druzhba Narodov almadı. Men ö devletin medalı var. Eğer de men devletime, ö devletimin önüne o hizmet eden olsam onu men öz devletim meni kutlar. Beyleki devlet meni kutlamalılar. Ya men onu hizmet edemek deyip yani afitsan aytti, yığınakta aytti. Neyme şulaydı bilen yok mu? Gurbanguly Berdimuhamedov aydı bile aytmadı. Sebebi nehili yani Putin'e hizmet edeceğini bilen yok. Yine onun oğlan Şoroyalı buna medal yapıyor. Arkin Putin'den. İki atalı oğul buna medallar alıp yani hizmetdaşlık kurup Putin'in gulları oynatkuları olup işlerler. Türkmenistan'ın halkı bunları sayılamadı. Türkmenistan'ın halkının seslerini oğurlap bunlar Türkmenistan'ı dağıtıp var ya. Türkmenistan'dan oğurlap Aşgabat şehrinden yitirim edip arkada koşup arkada şehir edip Türkmenistan'ı öz tohumuna geçirecek olup yani görüş ediyorlar. Yine hormatlı serkerdeler, hukuk koruyan kurumaların ofisiyerleri yine meze düşündürüyor. Yine gelinini bir neyse netice edelim. Eğer de umumlaştırsam yine Atalıoğlu geçirilen harbi meydan turgunuşu barman ne de harbi adamlar hormat koydular ne de hukuk koruyan kurumlardaki işleyen adamlar hormat koydular. Harbi adamlar şeyle diyorlar. Birini bolduk, doyduk diye. Atalıoğlu oğlu bir inanımız doğru kaçtı. Atalıoğlu bir zat bolsa biz Atalıoğlu koruyacak yani. Qaytip halkın hatırına koşulacak da bunlar tutup edecek diyorlar. Harbi olunlar ofisiyerler şeyle diye. Halit bunlardan bizar bolduk diyorlar. Aylıklarımız pes, biz bir şey yok. Köp zatları öz pulumuza almalı oluyoruz. Maşgalamızdan yani alayan aylıklarımızdan alıp öz eşiklerimizi, encamlarımızı, kahve zatları almalı oluyoruz diyorlar. Sallatların maşgalarına haş etmeli oluyoruz ve şunun maşgalarından pul dilemeli oluyoruz. Ya da encamları aldır diye soruyorlar. Soruyalı biz yağdaylarımızdan katı utanıyoruz deyip aydiyorlar. Yine harbi olunlar ofisiyerler şey diyor. Hükümet bize serden yok. Hatta turgunuşumuzda de yukarı baş serkerde giren ok diyorlar. Huday saklasın yurdumuzda bir çolaysa ya da içinde bir zat bolaysa birinci olup şul Atalıoğlu kaçtaklar diyorlar. Yine men hormatly harbi ulukdaki işleyen serkedelere yüzlenmeli ve prapaşık serjantlar şoru yüzlenmeli. Şunkunla Türkmenistan hükümetinin size az beriyen ünsünün sebebi neymi? Sebebi Atalıoğlu Serdar ve Gurbanguly Berdimuhamedovlar serkede başı değil. Eysem devlet talamanı gelen uğur banditler. Atalıoğlu halk sayılamadı. Halk öz seslerini vermedi şulara. Halkın isteği boyunca gelen adamlar değil. Halk
Goluna sidem bolýan halk, sidem şunu ses bermeden mecbur ýagdaýda administrativ resurs hökmüne side berdirdiler. Ýöne haýkyky isegi soragyňyz, siz hökümat olatda şunu çalışmana, ýa başga adama setler berdiňiz. Ataly oğul ikisi diňe Putin'e ruhsat niyaz verip ýolbaşa gelen adamlardır. İkisem watan dönükleri. Sebäbi ikisem Putin'in elinden ordunan alıp Putin'e hizmetleşýär ýani. Yine öz wepalygyny Putin'e görkezdiler. Menim öňüme aýdym, Türkmenistanyň taryhyna iň erwe ýolbaşy bolan bolsa, şol ikisany watan dönügi Serdar ve Gurban Berdimuhammed. Şol ýaly Türkmenistanyny maskara eden, Niyaz maskara etdi. Niyaz näme bolsa da Türkmençiliği saklap, ýani Türkmenistany üstünje koyup Putin daşlaşdyr, Putin daşda saklady. Bular bolsa Niyaz'ın elini oğuşap gören, indi kimin elini oğuşamağını bilmeyen, yani o oğuşamağını bilmeyen gönü Putin'e bak yıkıldılar. Aralarına öz hocaýyny salşýarlar, gidip Erdogan doňup onu yallaklar. Bunu yallaklar serkerde başı bulup bilen o. Mümkin ne? Egerde şuraya yallaklar bizim serkerde başymyz bolsa, onu bizim ofitserlerimizden şondan görürler, şuraya borurlar. Şonuň üçin bir de hakyky döwlet ýolbaşçysy gerek. Bir de hakyky parlament gerek. Bir de hakyky deputatlar gerek. Ýani vilayatlaryň, etraplaryň, oğuz awetlaryň, bir de meclisiň hakyky deputatlary gerek. Biz hakyky ýaşamaly. Biz bular ýaly ikisany ýallakdan diýmeli. Men şonuň üçin size diýen ataly oğul ikisi watan dönükleri. Türkmen halkyna eden zatlary ýok. Gaýty baýlyklaryny oğurlap, satyp pullar daşörtde çykaryp aydım verip Türk gören adamlar şu. Putin'in oynatmaları. Biz Türkmenistan'da güçlü profesyonel harbi urluğunu kurmalı. Bizim korunmak daktinamız aktual olmalı. 20 yıl hukuklar üyütküye, käbirisi güçleniye, käbirisi tiyadedin emeli geliye. Onun için analitik sentrallar gerek. Onun için bizde yani ilmi, bilimli, profesyonel taýdan ösýän, her wagt profesyonel podgotowkany geçirýän başga döwletlere gidip, ya başga döwletlerin ekspertlerine Türkmenistany östürýän bize ofitserler gerek. Biz şonsuz bolanok, ýolbaşçylary, menejerler ýaly şonu taýýar etmesek, yerlerde sallatlar, terjatlar nirden bilmezsin. Diňe ofitserlerden bilmezler. Harby üçünçülük iň ýokary derejede bolmaly. Iň täze tehnologiýany gözüňde tutup o yaraglar üçin edilmeliler. Döwlet doğru haruluğu üçüncü almalılar. Onlara kwartiralar vermeli. Onlara şertler öğretmeli. Şolar bir vilayetden başka vilayete geçende eýýän täze partiýalar şolar garşyp durmaly. Bizde 30 ýaşyň tany serkerdeler var. Onun ofitserlerini hata etsen bir 7 adamdan geçen ok. Näme 7 adama Türkmenistan näme kwartiralarını gurup bilmedimi? Ana arkadaş şeherine 5 milyar etdi. Kimi gerek şol? Gaýty bir gülýaly owany, goja owany, ýani ekrançylyk edip gören adamlary kwartira asalyp olaryň öýlerini öldürjek bolýar. İýmit tapman ýani nähil öýünü ýani iýmetlendirmän, bilmän, hiç ýerde hökümetde işlemeden adamlar, hiç ýani esasy hünäri ekrançylyk bolan adamlar nähil günüňizin kwartiralarynda. Ine şu zatlar gözüňde tutman, gönü bunun ýani gigantomaniýa uzatlar goýup öýlerini gahman hökmünde taryha goýup gidip taryhy üýtgedip gitmek. Öz tohum tijine ýani Türkmenistan geçip gitmek. Bunun esas maksady şodur. Sizem haçanla şu hökümete gulluk edeninde ine şu ýaly kezzaplara gulluk edeninde ministrler, vice-premierler şu ýaly Türkmenistany oğurlap duran adamlar kömek edip öz ýagdaýyny bilmän paralary alıp ay men wagtym gulýar, men bir zat bolsa kaç giderim diýip, daşyurtda giderim diýip ýani pikir edýärler. Biz şu zatlardan diýilmeli. Biz hemmemiz gazanmaly, legal gazanmaly. Häzir kunna ine ministrler, kabinet ministrler adamlary inanmar tamam. Täze tehnologiýa, san tehnologiýasy eşitdiler. Şolar häzir pul oğurlap kriptovalyuta goýup başladylar. Ine öýlerine pul gidip saklanyplar. Kriptovalyuta goýup, ýani kriptoda hereket edýärler. Ine Serdar Berdimuhammed, siz öwrenmeli şolardan. Şu kriptovalyutaň arkasy bilen Türkmenistanyň pul çykarýarlar.
Siz duyanlı olmalı. Hormatly vatandaşlar, ine şonun için biz öz fikirlerimizi östürmeli. Biz harwurluğunu katı ul derecede östürmesek olmuyor. Ona koymalı investisiya yeterlik değişim kurunu. Biz ona onlarca, yüzlerce investisiyanı kaldırmalı. Sebebi ulanyan yaraların haysiyeti bizim geografik yerlerimizde haf amatladığını teskitlep şonlara yara ve korunuş ulumunu östürmeli. Biz inanmarsanız harbi ve hukuk korumaları bulluklarına ulu reformaları geçirmeli. Ofisiyerlerin ve praporsçun serjantların aylıkları ortaça $1000'dan başlamalı. Ondan yukarı olmalı. Ofisiyerler yani ulu komandöşler, armilerin, divizyoların komandöşleri diyemedim dene 5, 7, 10, $15,000 aylık almalı. Onu olur hem de üstünü yani armiyanı düzeltmek, armiyanı üstürmek, harwurluğunu in pakazateline güçlü edip grup hem de üstünü şon verirler. Biz inanmarsanız häzir Ukrainada uruşupdy Rossiya bilen Ukraina arasynda. Şöyle ekspertlerimizi akıdıp uğradıp şu yerden täze savremenny yani gidýän uruşlar nähir gidýär, haýy ýaralar ulanýar. Şo ýaraları öwrenmeli we şo ýaralardan bize edinmeli şonu. Öz geografik yani yerlerimizde göre şo ýaraları satyn alyp ulanmaly. Şu günü menin pikirimçe bizim harwurluğumuzda ya da hukuk koruyan kurumları yeterlik derecede hükümetten pul berileniyor. Hemme pullar uğurlanıp arkada şehri 400 milyonu meçhid arkadan meçhidini gerekmeyecek dağıtlara soğuruyor. Ne şu dağıtlar bir durulmalı. Hormatly vatandaşlar, yine men şunu dedim hem mäňeli Gurbanlyk bayramyna mutluyan. Gurbanlyk bayramy bizim halkymyz üçin bir din bayramlarının biridir, katı vaciptir. Şonun için sizin hemmäňize birinji bilen jadalyk, size maşgalalarynızda awadançylyk ve her wagt saçaňyzda, her wagt maşgalalarynızda parahat hüküm türsün, adalet hüküm türsün diýip arzu edýär. Allah'dan dilýärdir. Hormatly vatandaşlar, ine men size gysgaça harwurlukdaky bulup geçen dağıtları görüň. Harwurlukdaky ofisiyerler, eskerler, serjantlar, praporsçular, hukuk koruyan kurumlardaky adamlar, yani ofisiyerler, sizin hemmäňize ýüzlenýän gollaman şu rejimi, şu bandit rejimi, şu halka karşı goýulan rejim öýdem iksany vatan döwlegi Putin'in yallakları, Putin'e yani hizmet edip Putin'e oýnatdy, bol Putin'e vatanı, bizim vatanı satın alırlar. Biz öz vatanımızı ölen olmalı. Biz öz vatanımızı kurmalı. Biz hakikaten Türkmenistan'ı kurmalı. Şu neçeli Türkmenistan'ı kurmalı. Unutmayın, hiç hayli sisteme işleyen ne de kanun çıkarış sistemi, yani meclis işleyen dine arkadaş şöhrat, alavay şöhrat. İkinci sisteme, yerine yetiriliş sistemi, yani yerine yetiriş hükümeti, kabinet minister ve aşağıda ministerler ve yerine yetirici administratif organlar işleyen paraholuk alıp yattı buları. Üçüncü, suutlar, kadiyetler, adatlar, kadiyetler, adaletliler. Yöne baskı otuyorlar bizim halkımızı. Şurayı hemmetini bir elde saklap durun, Gurbanlyk Berdimuhammed. Öz oğlunda tişlat ettirmeyen, yöne şunun kartinka yani bütün dünyada unutup gören Gurbanlyk Berdimuhammed. Biz Gurbanlyk yani kezzattan deyilmezsek, biz Türkmenistan'ı üstüp bilen yok. Ben şunu netice geleceğim. Eğer de beni yanlışlayan olsam, yarın komentarlarda. Hormatly vatandaşlar, ine şununla men öz gysga efirimi utaryan, sizin hemmäňize birinji bilen üstünü arzu edýän ve gelecekte öz bilimlerimizi, öz ukyplarymyzy Türkmenistan'ı üstürmek için, maşgalamyzy üstürmek için, çağrımyzy üstürmek için ve döwletimizi üstürmek için ulanmasyny diýip pikir edýän. Hoş sağ bolun, inneki gepleşiklere çelli. Hoş sağ olun.